Toý hyzmatlary üçin dostlar gümmez palatalarymyz gelendir. Eger kimde kim şu biznese girmek islese dostlar meň bilen habarlaşyp bilersiňizler. Ine görşüňiz ýaly 3-4 sany oglan zakaz etdi. Getirip berdik. Artykmajam getirdim dostlar. Eger kime gerek bolsa täze ýyla çenli aksiýamyz bardyr. Bahasy bary ýogy 2100 dollar dostlar. Iki sany gümmez aýratynam alyp bilýäňizler, aýratyn aýratynam alyp bilýäňizler. Aýratyn alsaňyz her bir gümmeziň bahasy 1050 dollar dostlar. Täze ýyla çenli bu aksiýa dowam etjekdir. Täze ýyldan soň e, bahalar bu durşunda durjak däldir dostlar. Öňünden aýdy geçeýin. Häzir men size wideolarynam goýup geçerin. E, gurluşynyň zadynyň wideolarynam goýup geçerin. 3 sany zakaz geldi dostlar. Lebap welaýatyna Kerkä bir zakaz bar. Darganatada bir zakaz bar. Şulundan dostlar. Kime gerek bolsa arkaýyn habarlaşyň. Artykmajam ýene 5 sany elimde bardyr.